Aglap ýatydy. Muşkiliniň agyrlygyndan. Biz otyrys, ol süýnüp aglap ýaty. Eýäm Hudaýym şahetdir. We şu aglap gygyryp aýtýar, Eger meň muşkilim açylsa, men ştadan çykjak däl, ýagny hemişe gezjek, gowularyň içinde boljak, men arassa gezjek. Hyzmat edip geljek diýdigi-de, we Allahy Züljelal-da şoň muşkilini aňsan etdi, şu öýlä çenli. Şondan bäri bir gezekde görünenak iki ýylda üstünden geçip barýar. Ynsan näme diýip namartlyk etmeli? Ynsan Allany utdugymykam be? Süýnüp aglap durdy, jydamany. Eger Alla meň muşkilim aňsat etse men şadan çykjak däl ölýinçäm diýen adam, Muşkil aňsat boldy we haýyr-doga edildi, turup gitdi. Eýäm şaýatdyr, iki ýyl geçip barýar, bir gelenakda häzir. Ynsan näme diýip beýle namartlyk etmeli Hudaýyň huzurynda? Ynsan näme diýip namartlyk etmeli Allaň huzurynda? Ynsan näme diýip namartlyk etmeli Allaň huzurynda? Oň gelmeýänligi ony aňýas näme diýip gelmeýänligini. Hamana utanjaňmyşdyk, indi utanýar, haýa etýär. Ýok, ol bihaýalykdan gelenok. Ony şeýtan oýnap otyr. Sen utan sen, barma beýläk diýýär. Allaň gastyna barma diýýär-de. Sen näjere barjak diýýär, o muşkiliň bardy, aglap süýnüp ýatydyň diýýär. Sen utan barmaga diýýär. Ola bihaýa bolup gelmän, haýasy bolsa gelmeli ki, men muny size aýdýan ders alar ýaly. Ol bihaýa bolup gelmän, ýüzüniň suwuny gurdypdyr. Ýüzüniň azajyk suw bolsa gelmeli. Indi gelmeli, aglap gelmeli. Hudaýa meň günälerimi meni maaf et, meni bagyşla diýmeli. Şol Hudaýyň huzuryna barjak ahym. Bu gün ölmese ertir öljek. Allaň gapysyna eltiljek hiç çäresiz. Ilýas pygambaryň kowmy şuny ýazyp dukam ýadyma saldy Allah Taala ki jeme size aýdaýyn diýip ýatdaş etip goýdum. Ilýas pygambaryň yzynda gezipdirler bize doga et diýip ahyr tapypdyrlar. Doga etipdirler eý Allaň dosty bizi horlukdan çykaýlyň diýipdirler. Elýas pygamber aýdypdyr, Görüň diýipdir, horluk çekdiňiz diýipdir. Iman getiriň diýipdir. Allaha we Allanyň pygamberini tassyk ediň diýipdir. Bolýar diýipdirler, iman getiripdirler. Doga edipdir. Allahy Züljelal rahmatlar döküpdir. Gowulyklar bolupdyr. Bireme zaman geçipdir. Öňki kafirligine öwrülip barypdyrlar. Aý, bir zat tesadüfi-de bolýa-da näme diýipdirler. Ittifagy-da diýipdirler, bolýan zat-da diýipdirler. Summa adu ila kufrihim. Gaýta öwrülip öňki oba bolupdyr. Adam bärde, eý näjere bolýa şula diýýä-de, ýok bolýan zat-a, ýaňky aýdan adam ýaly-la. Ol oba bolup şeýlemişdikler-de. Öz ýanyndan özi dogrulaýar-da. Oňam Hezreti Ilýas doga edipdir, Hudaýa meni şulaň arasyndan meni dindar diýipdir. Asyl Hezreti Ilýasyň gürrüňiniň ihtilafy ulamalaryň arasynda şundan beýle. Bir topar ulamalar aýtýar, Allaha Züljelal Hezreti Ilýasy şu obadan çykardy. Bir toparlar aýtýar, şu obadan uçup gitdi asmana gaşyn. Diri we diri däldiginiň gürrüňi nişadan başlaýar. Ýöne Hudaý Taala şu obadan bulary dindiripdir, Hazreti Ilýasy. Haýsy obadan? Gadryny bilmedik obadan kowup, soňram haýyr-dogasyny alyp, oba meslige düşüp bolçulyk bolanda, ýene-de oň bilen dikleşip, Aý, namaz boljakmy, aý, aýyrsana şu zatlaryňy diýip, içmillä zady içjek, günä işleri etjek we Allaň huzuryna girjek däl, namaz okyjak däl-de. Ol okan günäler belli. Halkyň hakyny iýmeli däl. وتسلط على الملك وقومه عدو فظفر بهم وقتل الملك وزوجته بذلك البستان وألقاهما فيه حتى بليت لحومهما سبحان الله Ol kowmuň başynda Başga bir duşman menen jeň meýdany, savaş meýdana girmeli bolupdyrlar. Olar tarapa göre güýçlümişdir. Elýas pygamberiň kowmuny gyrana berip, padyşany we ýaň patyşaň zenanasyny şu bostanyň içinde tutup, öldürip, gömmäni bostanyň içine oklap gaýdypdyrlar. Ýöne et süňki şu ýeriň ýüzünde bostanyň içinde çüýrüp galypdyr. We mähşer meýdanynda-da turjaklar-da. We hemmämiz-de mähşerde turjak. Elhamdülillah oňa imanymyz kamil. Adamyň päli, adamyň niýeti, diňläň, adamyň päli, adamyň niýeti içinden aýlaýan pikri salym bolmak gerekdir. Haky berjaý etseň her bir reweşde, Haýryňy baş edip, şerriňi sindär diýýär. Allanyň dosty Magtymguly şan aýdýar. Haky berjaý etseň her bir reweşde, haýryňy baş edip, şerriňi sindär diýýär. Eger haky bitirjek, Allaň buýrugyny bitirjek, Hudaýyň razyçylygyny tapjak diýip päliňe, niýetiňe alsaň, mydam haýryň baş bolup, mydam günäleň ýuwulyp durar diýipdir. Haýryňy baş edip, şerriňi sindär. Sindär diýdigi şeriň döwer, şeriňi aýyrar, günäňi aýyrar diýdigi-de. Päliň bir wagtda bir gysgaja gürrüň aýdaýyn. Bir wagt bir patyşa bir oba barýarmyş. Ýagny bir ýaňadan geçip barýarmyş, ýadap bir ýaňa düşüpdir-de. Oňam ýaňky ýaly bir bagyň kölgesinde gonupdyrlar, düşüpdirler. Oňam öý eýesi bagyndan, naryndan, enaryndan bişen-bişen narlardan ýygyp getiripdir. Bir wezir, wekil, birniçe ýanyndakyleri mundan gönenip iýipdirler. Öwre tagamlamyşdyr. Patyşa ýüregini alypdyr. Bä, bir bag höwrüm miwesi gowaýmyň diýipdir. Ýüregine alypdyr, muny men alaýyn, munda durmasyn diýipdir. Bir bagy mundan alaýyn, munda durmasyn diýipdir. Ohm ýöne doýmandyrly häzir enardan, bagyň miwesinden. Getir ogul ýene diýipdir ýaňky patyşa. Ýene getiripdir. Nary kakypdyrla, naryň içi çüýrükdi. O bir nary kakypdyr, azy çykypdyr. Näme muň bagyny üýtgetdiňmi diýipdir patyşa. Bagyň eýesi aýdypdyr. Sultan diýipdir, bag öňki diýipdir, seň niýetiň harap boldy diýipdir. Öňki niýetiň ýok bolmaly seň diýipdir. Ozal kölgelenme niýet bilen geldiň diýipdir. Sultan niýetiň harap boldy seň diýipdir. Näme boldy bi diýipdir. Adam är-de bolsa, heleý-de bolsa, hemsaýa-da bolsa, obagara-da bolsa, karment-de bolsa, karger-de bolsa, işinde we gezip ýörşünde adamyň päli salym bolmak gerekdir. Içiň salym, nygmat baka gadryn bilmek. Şu nygmat baka gadryn bilmek näme bolýar şu? Nygmat baka gadryn bilmek diýdigi, şondan istifade edip elhamdülillah diýmek, mesirgemesizlik, başga kişini horlap kiçeltmesizlik, Nygmatyň içinde bolansoň, başga birine zulm etjek bolmasyzlyk, başga biriniň aýbyny açmasyzlyk, mesligi göterip gezmek. Muňa diýýärler nygmatyň gadryny bilmek. Araplar muň adyna şükür diýýärler. Emma nygmat baka, päli harap bolsa, Bä, bi şerigim iki bolup tükän açypdyrlar, bi şerigim. Indi muň ajap ýol, men bu göl ikisi bileje pullanyp barýa, men bir zat edip, muny utsaýyn we bir kenara sowulsyn. We päl harap boldy ki, bereket gitýär onda. Ýa däde dünýeden geçýär, mal bölüşmeli. Içinde doganyň biri. Içinde doganyň biri, ýa erkek, ýa zenana. Hä, men bir ýol geleýin, ony kenara sowup, özüm alaýyn diýip, bir pikir üýtgediberse, päl harap boldy, bereket aýyrýar. Päl harap boldy, bereket aýyrýar. Şaýat maly köpelsin. Oň malynyň köpelenligi eýni bir adam bolar, özi hordur. Ýöne dert bolansoň çişipdir, şo jürek ýöne çişdir. Gany ýokdur. Eti ýokdur. Ýalandan çişdir. Oň malynyň käligi ýöne çişdir. Oň berekedi ýokdur. Şuňa mal kän diýip dagy daşyndan dagy aldanama.